Salam aziz yurttaşlar, salam mehriban vatandaşlar. Ine sizin bilen bugün ýene-de ekrana çykmagymyzyň sebäbi Türkmenistanda bir gurama barda. Şo guramany biz orta alıp şo guramanyň ýerine ýetiren işleri, borçlary şolar barada halkymyza ýetireli, bir sada dil bilen düşündireli, öz pikirlerimizi paýlaşaly diýip ýene-de bugün ekrana çykmaga mejbur bolduk vatandaşlar. Hemmäňiz hoş geldiňiz. Bahar hanım, Arslan bey, Ayşegül hanım, Ýaşky bey, hoş geldiňiz hemmäňiz. Ýene öregejek. Şuňa Türkmenistanda şu aýtjak bolýanym salgyt gullugy diýip bir guruluş bar da Türkmenistanda. Şu salgyt gullugy Türkmenistanyň ähli ýanky söwda guramalary bolsun, bazarlary bolsun, magazinler, naharhanalar, stolowoylar, şon ýalak ýerlere özleri basyş edip, ýani şolardan para, peşkeş talap edip, şol ýaňy bir açylan naharhanaçyk bolsa bir kiçijik öýüniň gapysynda biri, mysal üçin naharhana açan bolsa, şoňa gidip şolara birgiden salgyt tölemegini mejburlap, ýa-da bolmasa sen şu puly tölemeseň sen neme şu jaga naharhanany ýaparsy ýa-da şu jaga dukanjygyny ýaparsy diýip üstlerine haýbat atmak bilen şeýdip ýanky türkmen watandaşlarynyň burada jygam bolsa öz günlerini, güzeranyny dolamak üçin eden açan ýanky al naharhanasyny, dukanjygyny ýapyp şeýdip bir hili baskı edip neme diýendigi şolar ýaly hereketleri, şolar ýaly biýdüzgünçilikleri edendigi barada birazajyk bir gizlenme bolsa detally däldinim. Gizlenme bolsa, gizli ýagdaýda bolsa da bize bir habarlar gelip goşupdyr da şolary biz neme halkymyza ýetireli, öz dilimiz bilen halkymyza düşündireli, şo gurama, şo salgyt gullugy diýilen gurama näme gerekmi bize? ýa-da şolardan gelen salgytlar nirä gidýär? Ol Türkmenistanyň hazinasyna ýa-da başga bir gerekli ýerlere sarp edilýärmi? Şolar barada öz pikirlerimizi aýdalyň diýip şuň ýygnaşdyk vatandaşlar ýene-de şu ekrana geldik. Bir ara gelip şol pikirlerimizi halkymyza ýetireli diýip şuňa ekrana çykdyk siziň bilen. Şu ýerde Ýaşky bey size söz bereli, ilki bilen öz pikirlerinizi yetirip bilersiňiz halkymyza başdyna. Hoş geldiňiz. Hoş bulduk Ayjahan abla. Sağ olun söz bereniňize. Gepleşiňize, çağıranyňyza. Owa şeýle bir gulluk bar, salgyt gullugy. Oňa nalog we inspeksiýa diýip geçýär. Bu gulluk salgyt gullugy aslynda olmalı bir vergi dairesi diýip geçýär Türkiýede. Bir ýöne bizde tersini işleýär o gulluk. Ýanky halkdan çöplenip alynan pullar nirä gidiýär bize bilemiz ok. Barýan bir şular ýa dukanat açjak bolsaň, meşeli dukan açjak diýsen patent alyň diýip aýdýarlar, patent diýip berýärler o ýere. Suratyňy zadyň hemme zadyň gelmeşdirip, ondan soň şu dukany işletip başlansaň üstüne baskı etip başlaýarlar bular. Näme esasyna baskı edýärler. Köpülence bir zat satan wagtyň çek bermediň sen diýip istaraf edýärdiler. Özlerin bir 3 sanaktary bar bular. Aşgabat Respublikanski nalogy we Aşgabat şäher nalog, hem etrap naloglary bölünýärdi. Ýöne hazır son kuwatyna bilemek. Bularyň esasy şol sen dukanyňa çökmesiniň sebäpleri senden şol niýetler pul almak. Bolmasa dukanyň peçatlap ýakyp gidýärler. Şol pul berseňe işleýän, bolmasa da işleýän Türkmenistanyň hemme sistemasy çüýran diýip aýtdyga. Şolar ýalyk şolar sistemasy işleýşem. Gidýän pullar nirä gidýär? O hazinamy gidýär? Başga ýere gidýärmi ýa jüblerine gidýärmi? Onu biz bilemiz. Kışkaçık şunu aydan dedim şu vaçı yadıma şöller şu nalogku inspeksiýa barada galanyny bütün ýetirenme. Sağ ol Ýaşky bey. Neme da
Yani patent diýdiňler, şolar ýanky bir naharhana açjagan bolsaň, şolara baryp ruhsat hatyny almaly bolýar diýmek, patent diýmek. Şeýle bolmaly. Men düşünjüm boýunça. Bahar hanym size söz bereli. Başdyna hoş geldiňiz. Sağ olun. Neme şu nalowy inspeksiýa näme salgyt nämesimi? Olar bizim kommersiýa magazinimiz vardı da 2014'te geldim ben, ondan öň bardy. Sen çilim satsaň oňa patent, arak satylýarmy sende oňa patent, aragyň çilimiň patenti gaty agyr. Onu yaman kän pul çıkarmalı oluyor, onu almalı için. O zaman yine de patent, hiç bitmiyor bunların patenti. Yöne, şolar ne için şol magazinlarımız var da misal bizden biz töleýär şoňa. Yöne bize hiçbir şolardan bir kömek yok. Sen şu kommersiýa magazinin için sen töleýär oturuyorsun. Sana şu taraplayın bir kömegi yok şolarım. Diňe barsaň ýene de pul bermeli. Bir iş bilen barsaň ýene de pul bermeli. Ine bazarda oturýandylar. Nalowy inspeksiýa bir alýandyr. Magazinlardan amalýa, bazardan amalýa, muň polisiýa amalýa, ýene bir adam alýa. Şo gara şo özüniň öýüni bazardan ekliýär da aýlygyna gerek däl, aýlyk soňmana gerek ýok bular halk bilen ekliýär. Kommersiýa magaziniň bar bolsa neme bizim wagtymyzda ne obuhest diýdiler komitet. Komitet gelýär, maňa plan ýaşyk arak gerek, ondan gerek, bundan gerek. Hemme zaten aýdy-aýdy diýip berýär, sen şonu üçin edip maşinina da ýükläp berýär. Sen o ýerden hiç aljak ne zatyň ýok, gazanjak zatyň ýok. Ýöne berge batyp bilýän. Magazinden gazanan puluňam gündelik ip bolýar. Günde küçüğünü, günde iyiyim, sen dırnağını östürmeyeler. Üstüne günde adam geliyor. Şeydi ben berge vatanını bilmem alayım. Hiçbir yerde de misaline öwlüler için müzeylerde vardır, öwlülere pul verilendir, olaram şeylerdir. Bir üç göçme dörüyor mu öwlüde? Ziyarete varyalar. Pul vermesen geçirmiyor. Neme bilede diyor, bilet al bilede. Sen pulun yok, men ýöne öwlüye gidecekler. Geçirmeýär şonu. Senden basyp alsa da alýar şonu, urup alsa da alýar, gorkuzyp alsa da alýar, islegiň boýunça töleseňem alýar. Kommersiýalar şeyler. Hiçbir zaman senin nemen yok. Öz erkine arkaýyn işläp, men magazin işlederim diýen bir gumanaň yok. Ene şoň üçin hem geraýyn satýarlar, ana şondan köpeldi. Ya magazin ullanıyorlar, yöne kaptalından geraýyn satıp şeydi pullanıyorlar. Ona maňa meňeş tadarak biri o magazin açıpdyr, o pullany otyr, menem pullanarmykam diýede, yöne dyrnagyň ösmeýär. Ine bizim var ha, diňe könürgönçdi. Yöne diňe sen könürgönçüňde Türkmenistanyň hemme ýer şeyler. Yani gurçukly neme şokolatlar çıkýandyr, heňlan zatlar çıkýandyr, ene nalowy inspeksiýa pul tölenýär. Şolar şoňa ýardamçy bolmalar şolatlaryna. Şolar var ha, şu pul artdyrjak bolup, şolaryň bokudygyny doýurjak bolup, heňlan bolsa maňa meňeş birini aldap satanda peýda bilýär. 5 manat gazananda peýda bilýär. Gazananam ýöne öýüne girmeýär, şoň ýokardakilere gidýär. Bunlar toplar hakimliğe geçer, hakimlik Daşoğlu'da geçer, Daşoğlu Aşkabat'a geçer. Şey edip, oydan iyi otururlar, depe varıp döküyorlar da. Türkmenistan şeyler yağdaya geldi. Bizim halkımızın hem ses çıkarmanı oturuyor, Boliye'de buğun geçer, ertir kovalar, deyip, en sonunda özün Türkiye'de, ya Rusya'da, ya yeni bir yerde, şonyalak yerlerde görüyorlar sonunda. Umut ede batıyorlar. Ana sonunda da şonyalak olup bergin var diyendir. Hayısını görüşüyor gelende bergin var diyendir. Men özümün 40 000 manat bergin vardı. O 2014'te hasatla 40 000 manat neçe dolar oluyor. Onu bana dediler ama aşağına neden çıkarsın diyelim. 5 000 manat bergin olanda men var ha, yüreğimden tutulacaktım. Ondan sonra hesaplap çıkarıp başladım, ona vergim
var, bana vergim var, bergi 40 min oldu. Sonunda elim yuyup çıkıp Türkiye'ye geldim. Yani bizim halkı şu yardaya getirdiler. 4. yerde duruyor da baylıkta. Yani hiç iş yoktur. Zavut, ne fabrik, ne bir zat. Sen eli arkayın, senin yerin yok ya açıp şılatmayanki diyen senin özün yerin yok, öz zatın yok. Sen haçan da kapına gelip elinden alacaktı hükümetinki diyençe senki. Safar ağay diyor, cayın yıkacaktı buldozu kapına diyen yençe oluyor senki derdi. Hakikat hem zaten sonu çeli senki. Yani sonunda ondan sonra senki olmuyor hükümetinki oluyor. Bir hükümetinki, devletinki diyenin bir modası var bunların. Diyeceklerim şundan var. Arslan dedi söylüyor. Sağ ol Bahar hanım. Doğrudan naşı Türkmenistan'da bir önümü öndürecek olsan ya da yerin yok dedim doğru. Yankıyalı. Hem zat hükümetinki, şu Koşudurnak içindeki cinayetkar hükümetinki. Sen bir 8 sotuktan başka yerin yok da 8 sotuktan näme bir 2 komnat, 3 komnat öy kurup bilersin. Şondan başka sen hiç yeli nemen yok. Susi sana değişli bir mellek yerin yok. Şon üçün Türkmenistan'da Türkmen vatandaşlarımız yankı alacak kapıcığından bir dukancığaz açıp yankı bu Türklerde bakkal diyorlar da küçücük nemelere bakkal değil. Küçücük dukancığaz açıp öz gününü güzeranını dolamak için ediliyor da bu zatlar. Yani şona da şu salgıt kulluğu şey edip baskı edip şonu üstüne gelip şona nalog tölem salgıt töle şonu etmesen yapar eyder beyder deyip baskı etmesi katı utanç yankı Türkmenistan'dan. Arslan Bey baş üstüne size söz verelim. Hoş geldiniz. Sağ olun Aycahan hanım. Esenlikler kardeşler, esenlikler illeşler. O bir yerlikli bir temanı gozladınız Aycahan hanım kardeşler. Biz işlendik bir devlet sisteması, gruplu yurtların hemmeciğinde de yani salgıt nimesi edarası var. Bizdekiler yani salgıt deyip izine de gulluk adını yöne yerden koymandırlar da. Biz de işlendik devlete yani işleyen edaralar olsun hemmecinin sonunda gulluk deyip koyupturlar da. Indi şu tayda şu gullukların eden işi diyen halkı tağlamak da bunların eden işi. Yani bu salgıt gulluğu hem adı bilen gelişine belli olup dur da halkı tağlamak bunların işi. Halkı hem neyle tağladı bunlarım? Yani kardeşler size maydip geçtiniz üstüne çökerler. Malının üstüne çökerler. Elbette Türkmenistan içinde bir iş edip zat edip bir özünü tutmak mı diyeyim ya bir maddi taraftan bir normalliği adaya getirmek mümkün değil Türkmenistan'da. Sebep şu yan bir halkı talap duran kullukların birisi yani salgıt kulluğu. Ama nerede bir halkımız az açık bir kazanç edinip başlasa şunun üstüne çökerler. Ama gidip bunlar yani Türkmenistan'dan gaz çıkotan bunun salgıdı nereye gidiyor? Oları ya ne bitin ki ya başka bir gidoturan önümler olsun, çıkmal olsun. Bunların salgıdı bu arada hiç kelem ağız ya gürrüngünü hem etmezler ya da barıp yani şunca kvartalda şunca girdecimiz oldu. Onun yalı statistikalar hem verilmeyendir Türkmenistan'da. Bunlar hemmesi yani halkı tağlamak için örülen kuruluşlar bunlar. Yani hükümettekilere hizmet ediyor bunlar. Yurdu tağlamak için, halkı çökürmek için. Şimdi suutnaması deyseniz şöyle bir suutnamalar getirip bilen küçücük olsa da. Mesela biz Çerçevede birinci mikrorayonda bir bazar vardı. Yankı yerde bazarın önünde şaşlık pişirip gün güzeran görüp yeren adamlar vardı mesela. Şoların üstüne çöküp şoları batırdılar. Şimdi batırdılar şo oğlanlar hazır Türkiye'de men hizmetçi olup yerlerde şolar. Şo maşgalları bilen bile. Köpsi şo işinde, köpsi başka işlerinde. Garaz halkı çökürdüler bunlar üstüne çöküp. Şimdi şuların ediyen işi
yani nemşetmeli şular halkı çökürüp yurttaşına çıkarmak eken de son bu zatlara düşünüp göz yetirdik. Yani salgıt kulluğu hem halkı tağla oturan bir nemesi. Ondan sonra indi köp adamlar ayda da yani bizim Nalogu'da tanışımız var palanca deyip şolara buysanyarlar doğrusunu açsam benim Nalogu'da tanışım var deyip ama şu Nalogu'larım yani halkı tağla otur, gariplaştırı otur, maşgalasını bozu oturlar, garaz çağaları yetim koy oturlar. Bunun yalı sebeplerini barıp çok tanışlarına aytmayarlar ya diymeyerler de bir ediyeniniz neme halkı çöker otursunuz bir garip hasar atızından çıkarıp bir zatlar ekin olsun yine bir zat olsun çıkarıp satıp gün göröten şonun üstüne varıp duruyanız ondan bir an erkek olup ya şonun nemesine salgıdın nirde de garaz bir topar üstüne baskı dediler. Diymeyerler emma şu tanışlarına bizim ildeşlerimize ya bir diyelim bana aksakkalları var. Bir topar pampersiz zalda oturup çepek çalı oturarlar. Şolar ne için diymeyerler de mesela ediyenin neme bu ahlaksızlığın neme deyip bu bir gin kaldık da bir hem garip kasar yaş otanam özümüzü tal otanam özümüzünki şu tane hiçbir düşünüp bilmedim. Hayse bir kuruluş alsan o salgıt kulluğudur, polisiya kulluğudur, o yine neme kulluğudur, hemmesi kulluk. Hemmesi hem özümüz bolup yine özümüzü talayas. Biraz birbirimizi iyi bilen, bilmedim çökürüp bilen, talap bilen millet olduk da şu tayin gınaldıradan yeri. O ildeşler. Ben şulara koşayım dedim. Sağ ol Arslan Bey. Bu fikirleri bellep geçtiňizine. Näme üçin diýsem Türkmenistanda bir önüm öndürüp ya bir zat öndürüp biljek watandaş ýokda. Sebäbi şoňa ýol berilenär. Şoň üçin Türkmen watandaşlarymyz öz gapyjygyna ýa bellep geçişimiz ýaly bir dukanjaga ýa-da naharhana ýa bir zat bişirip satmaly. Şeýdip günni güzeranyny dolamak üçin edilen zatlar bular. Emma Türkmenistanda şolaryň baskı edip şu gelen girdeciler nirä gidip hiç kim soranakda. Şolaryň hasabatyny berip duranaklar. Ýani salgyt gullugy diýip oturan gullugymyz edara. Şo kärhana ana şu edara diýesda şoň ofisi bar, ýürüte özleriniň içinde işläp oturan topar personal nemeleri var da, işgärleri var. Emma şolaryň ýaşaýyşyna seredende misal üçin şu Könürgen daşy tarapynyň şu salgyt gullugyna işleýän ýankyýaly işgärleriniň ýaşaýyş durmuşyna seredende olar şu Türkmen watandaşlarynyň neme birazajyk günni güzeranyny dolap bilmeýär watandaşlarymyzdan has ýokarda ýaşaýarlar. Lüks bir durmuşda ýaşaýarlar da seredip otursaň. En gowy gymmat bahaly maşinlary minýän şol salgyt gullugynyň işgärleri gowy owadan öýlerde ýaşaýan hem şolar gowy zatlary iýip içen hem vitaminli zatlary iýip içen hem şolar. Näme üçin? Bular gidip şol ýankyýaly bir öz günni üçin, güzerany üçin günlük bir iýjek zatym galsyn şu jaz dukanymdan şonu çağalarym eklerin diýip açan dukanjygyna baskı edip utanman şolardan salgyt alyp ýa-da şoň satýanja bir miwesi barmy, gögönim barmy, şokoladçygy barmy, piwosy barmy, şoň zatlardan özlerine poşet halta doldurup öýlerine getirip utanman şonam ýyp içip şeýdip şoň ýaly durmuşda ýaşaýarlar da. Şolary biz gözümüz göre geldi Türkmenistanda şu daşygyz tarapynda hemişe bar şu zatlar. Arslan Bey ýene size söz berelik. Başdyna. Sağ olun Ayşehan hanım, az bir zat ýadyma düşürdiňiz de Köneden bir eşden zadym bardy şu bazarçylaryň arasında da soň birisi kerpiç zavod bir zat açıptır. Son yankıya nalogu barıpmış, çöküptür de üstüne.
Näçe aýlap bu naloguya gatnadı. Nalogularyň şuň ýaly bir nemesi hem bar da güýji, ýa-ni naloguny tölemedik adam bastyrban bilýärler de bular. Suda ýüzlenip del açyp bilýärler de. Soň garaz kerpiç satylan ýa-ni bilýäňiz bizde 2000 näme 1000 näme şonuň ýaly hasaplanyp satylady. Garaz ýa-ni adam nalogu şey diýipdir. Kerpiçin bahasyny düşýänini, hyzmat haky, ýa-ni gaza tölenen, gazda pişenden soň gazda tölenen hemme zadyny hasaplap zada edip beripdir. Garaz halka diýelim 400 manatdan satylýar diýelim. Bir maşyn kerpiç. Ýa-ni öz bahasyny ýa-ni nalogudaky adam hasaplap beren 100 manada hem gelmendir de ýa-ni emesi bir maşyn kerpici. Bular hemme zadyň bahasyny bilýärler, zat edýärler. Şo şey dip ýa-ni öz jaýyny kerpiçlerini gelen bahasyndan, çykýan bahasyndan alyp salypdyr da. Biraz bular şoň ýaly yerlerini bilýärler, özlerine peýdaly yerlerini dany halkyň üstüne çöküp özleriniň durmuşyny gurýarlar. Emma halka gezek gelende bular halkı talaýarlar, kime taladyp berýärler. Bularyň hem her ayda goýarmalysı bardyr Aşgabada meselem. Bularyň hem her birisiniň. Çünki halktan gelýän ýa-ni söwdegerler bolsun, kiçijik söwdegerler hemmesi hem elbette. Şolaryň üstüne çöküp çöken pullaryny nire uğrada oturlar bular. O öňe men 2015-2016 ýaçaly çerçeğin içinde söwdeger olanlar, adamlar, hojalyklar kentide şolaryň köpüsi taşlap gaýtdy. Indi şu 2016-njy ýyla çellem söwdegerlerden näçe pul alýardylar. Meselem her 6 aýdan näme diýende deklarasiýa tapşyrýardyk. Şu deklarasiýanyň satan harydyň olsun, näme gideceğiň olsa şondan banka töleýän de. Ýa-ni döwlete diýip töle diýerler, emma bizde bilişimiz ýaly häkimiýete gidedi hemme pullarym. Döwletiň hazynasyna giden zat ýok. Indi şu her 6 aýdaky nemeni töleýäniň bilenem şunu 3 ýylkysini jemlep, ýene de 3 ýylky barlak geldi diýip ýene töleýän salgydyň üstüne ýene de salgyt alýarlar da. Şo funksiýasyna hiç aklym çatmady. Sen töledin, deklarasiya tapşırdın, satan malyňdan, gideceğinden pay çıkarıp ödedin döwletiň hazynasyna meselem. Yine 3 ýyldan soň gelip 3 ýylkysini jemlep yine aladylar bular. Şoňa hiç düşünüp bilmedim, hiç kim jogap bermedi. Geçen çıkışlarda hem aýdyp geçtim, hiç kim komentar hem yazmadı şoňa. Näyle bolady bu diýip de. Şonu düşüntiren hem bolmady, aýdan hem bolmady. Garaz diňe halky talaýarlar da bular. Diýmediler emma ne bitimiz bar ýa-ni gazymyzdan şunça girdeci gel otur, palan oldu. Hazynamyzda, gaznada şunça pul berildi. Şu kwartalda diýip halka açıklanan ýeri ýok. Naloglar kime hyzmat edýärler, kime gulluk edýärler? O ne belli häzirlikçe menim üçin. Sağ olun. Sağ ol Arslanbek. Şu ne Türkmenistanda hiç bir sistemanyň işlemeýändiginiň alamaty da şoýanky. Salgyt gullugundan gelen giýirdejiler nire gidýär? Mysal üçin hazyna näçe bir prosenti gitmeli, näçe derejesi plan ýere gitmeli, näçe derejesini mysal üçin bir dukanjaga açan bolsa şoňa sen sertifikat berýän, ruhsatnama berýän eline. Şu zatlar satyp bilmäne ruhsat berýäs diýip eline hat berilýär da. Şoňa da sen belki şoňa da bir belli bir prosentini şolara da gitmelidir. Şolara da kömek etmeli ýeri bardyr. Mysal üçin bir ýa-ni gün üçin, güzerany üçin gapysyna dukanjaga açan adam belki şo gidýän giýirdejilerden, şo sen alýan salgytlaryňdan, şol giýirdejilerden sen bankdan öz hasabyna pulcaz alyp ýene de şo dukanjygyny ulultmaga kömek bermek bir görnüşi de bardyr belki. Sen o zatlaryny etmeýärler-de ýöne şo jaga dukany olaryň gözüne görnüp hökman şonu baskı edip gorkuzup şondan
bir iyicegini özünün şo nalog, şo salgyt gullugyna işleyen ýanky işgärleri gelip şolaryň üstüne baskı edip gorkuzyp bir paket sumka doldurup şoň satýanja zatlaryndan almana şu işleri etip bilerler, emma näme üçin şonuň hasabyny bermeýärler bize. Bu da Türkmenistanda hiç bir sistemanyň işlemeýändiginiň alamaty şu. Sebebi eger işleyen bolanna şu salgyt gullugyndan gelen pullar hökmany suratda hazinada bir bölegi, belli bir bölegi gidýän bolmaly. Muňam hasabatyny her ayma-ay çykaryp hasabyny berip durmaly. Türkmenistan bir şeýle bir ösen ýurt bolsa, onda da ýanky Gurbanuly Berdimuhammedow aýdy da ýanky goşa durnak içinde nemämiz diýse, başymyzda oturan Gurbanuly Berdimuhammedow şu bütün dünýäň bir haýsy ýurda çyksa çyksyn, ýöne Türkmenistan diye ykdysady taýdan uly bir ötüşlere yetip barýan döwletdir diýip, onam utanmany agzyny doldurup aýdy. Ýöne ana şu inçejik bir inçe zat şu salgyt gullugy diýmek. Bulan biz gozgojak däldik bu meseleni. Ýanky şol özü gapyjygyna şu gün üçin güzeran üçin açylan dukanjygyna baskı eden üçin biz şunu hökman dile getirmäne biz mejbur bolduk da şu zatlary. Ýöne bu hiç bir Türkmen watandaşynyň ýurdun içinde olsun, daşynda olsun hiç kimin bir gözüne görünmeýän bir detallar da bular. Salgyt gullugy diýse, üstüne nalog geldi diýse, fakirler gorkuşup, sandyryşyp şoňy şol näme istese berip bermeli. Paketleri doldurup bermeli. Şondan sagaman kutulsa boldy. Şo adamyň pikiri, watandaşyň pikiri şeýle da, ýöne durup şonu näme üçin geldi şo. Şonu şoňa garşy bir soraglary berse, han näme kömek etip bilen maňa diýip şonu diýip bilen söz bezekler. İşte sözü diýer ana şu. Analiz etmäni bilemiz da, şoň üçin gelip çykýar bu zatlar. Bahar hanım sen bir zat diýdiň. Aýjyhan şonu ýaly diýen de sen näme üçin şey diýip soramýarlar şonu, nirä diýe zat diýen. Demede könürümüzde mellekler paylandı. Birem 20.000 manadam neme verýän boldy. Näme diýilýär, bankadan berýän we alýan. Osan üstüne soň ödýän faizli, prosentli. Kredit Pul berilýän diýdi da 20.000 manat sen bankadan aljak bolsaň, şonu 2.000 manatyny alyp galýardylar. Bolmasa sana bermiyor, 18 bolýar. 18.000 arak zawutdan pulun yerine arak berilýärdi. 18.000 manatlyk arak. Ýerden wara gapyny açýan tırk 12 manatly aragyň bahasy 10 manatdan alar diýip ýalwaryp durýar. Pul gerek. Osan son 8'e düştü. 8 manattan ala gayrat et. Benim şu kredi pulun yerine arak verildi. Benim şu cahil almalı. Yağdayın aydıp çok komersiyalara zeyren aylanıyorlar da. Yıka bir adam değil. O yerde neçe tane adam kredi çok pul aldılar. Neçe tane adam. Mellekler paylandı. Çok cahil. Ondan sonra 20.000 manat ne oluyor? 10.000 manat oluyor. Sen yöne şonu banka o arak verdi, onu yazat aytmayan. Sen şu 20.000 manatı senden çok alıyor. Yani bizim halkımız şuna ses çıkart bilmedi. Ben pul deyip geldim, arak deyip gelmedim ha. Ne için bana 20.000 manat kağızda yazılı, kol çekilmeli. Sen ne için bana 18 veriyen deyip ayıp bilin aklara sana. Pul yok, vermiyor. Ertir gel, bir gün gel, kasada pul yok, bankada pul yok. 4. yerde duruyor Türkmenistan, yöne pul yok. Yani halk sonunda da ses çıkarmadı. Ses çıkarmanı, bir de şu güne geldik. Yasın vaktinde boldu bu zatlar. Son Gurbanulyň vaktinde de bu zatlar devam etti. Yani hiç ses çıkaramayacak. Kayta bir ses çıkaracaklara da neme diyorlar? Koysan ayber diye bağırılan diye düzelmeye de
näme onu düzeltmek näme dünkü çıkıştaydandırlar oğlanlar beyler. Näme yurtu düzeltmek sana kaldı diýerler diye. Hakyky dine ya Lewapda ya Marda ya bir yerde aýdylan sözler. Hemme yerde horoz bir ýygyrdyr. Halkyň haky hemme yerde bir iýilikdir. Halk hemme yerde bir ezilipdir. Ýöne halk ses çykarmıyor. Yurdu düzeltmek sana kaldı diýip ne şu ýagdaýa geldik. Bizim öz günämiz. O sen günde bir komşun gelip bir zadyň alar, iki zadyň alar, sen maşgalan olup bar, şoňa bir diklenşmesen, sen iňkiçi oğlun diklenende oturaýman sen därdäňden soradym diýip zadyň alyberer. Şeýledämi? Ýöne maşgala bolup den diklensen, sen hakyňa iýip bilmez komşuň. Bizem şon ýaly. Biz özümiz bir mana dedik, hakymyz soramasak, bir yer maňa berdiňmi, kol çekildim kagyza, hayırdır bu yer men yerim, sana näme diýip biz aýdy bilemiz. Ya bir aýsa aňyrda bir jyýkly agaçyň aňarsana geçip jyýklap durýar beýdi. Ben näil bolýar. O gazansa olsa menem geplek göreýin diýe da gepläýin diýme, önce bir geplek göreýin diýe. Ana şo ozan onu biraz üstüne gyýgyrsa aňyrky ýok, ol kaçyp gidýär. Ondan soň o gelýär, Kanal inspeksiya, bazarda polisiýalar garawuly, hemme zat alar oturur. Özümüz ses çıkarmalı, hakkımızı talep etmeli, bilmeli, öğrenmeli. Sana kaldı yurdu düzeltmek diýmeli değil, hemmemiz birlikte düzeltmeli. Yurt ya menki, ya Yaşkanki, ya Aycakanınki, ya Arslan Bey'inki değil. Hemmemizinki, biz şu yerden yaşa oturuyoruz, şu yerin vatandaşı biz. Yerel diyenine sen Türkmenistanlı divay diyem. Şunun için vatan, ya o kazansın, bu kazansın, ya karışmalı diyen zat yok. Hem ben hakkını talep edip ayağa kalmalı bulan komitetlerin sonra oradan depede oluyor. Olağan manlayla sipa oturan zatı yok. Her zırcık yönü kullanıyorlar. Komitetmen deyip kayşarlık gezebiliyor, yumuşacık maşinde gezebiliyor. O yokursunda komitet gelin vakti belki komitet duruyordur yere bakıp tırnağını dişlep neç manat bilen ağzını boğazını sokup doyurup koyuverip olur deyip önünde ılgışla hizmet edendirler. Yine naloglularım şeyle değil mi? Biz neçe hizmet ettik? Daha şuradan bardak çiveli diye gelip nalog sarkı diye yine onu ver, bunu ver, koyun, birisi koyun veriyor, birisi arak veriyor, yine burada çölek diyeler bunu maşinle o yerde iyidirip, içirip, çastırıp, doyurup, gerek olsa yanına kıyızım taf veriyorlar. Ne şey deyip biz özümüz onları yemekle eli yetmez ettik. Son hiç mi eli yetenek gitti o buluttan ve çıktı. Elimiz yetenek son. Buna da bizim özümüz günahkar. Yani nalog indi belki bizim kiyalı kamyetçiler hesap vermiyor. Naloglar başlıklar geldi yukarıdan adam geldi hükmen ona bir tanıyanlarına ya özüm söyürlerine yine vırdarına kıyızak ediyorlar. Kıyızak edip çölde oturulan biz biliyoruz. Eşittik. Yani kimin kıyızdığı aydılmaya. Onu şey değil ben uğradık koy veriyorlar hop hopla. Onu daha şurada da Aşkabat'tan geliyor. Aşkabatların şey diye. Hem de zaten şeyler. Bankadan pul alsan onu veriyen 2000 manattı da şu vaktinde. Niyarsın vaktinde o 20 manadan giden puldu. Adır işletler. Kağız pul oldu hazırda. Ana şu vaktinde da şeylerdi. 2000 manat banka kayıp olmasa vermeye. Ondan sonra o pulun yerine de arak veriyor. Biz özümüz magazinimiz olandan sonra o arak şey alan koyunurgun çık. Hemme halkı biri barıp men sumkama salıp da bankadan pul aldım deyip aydı bilmez. Hemmesine de arak verirdi. Arak sağlık çoğarken aşırvayın men yerde kurultay men deyip duran vakti deyip. İslam kıyızını çok izmenki diyenle aşırvay iyi oluyor şuna bir geçerik. Meşere psikot deyip dayısının dağçası var. Şuna ekidip keyip edip sonra dayısına zırh kaydıydı. Al sen kalanı seni devam etti. Aşırvay şun yara kaldım. Diyene hazır attan yıkıldı. Eşek ödemin bilmedi. Piyada yeri yapışık kaldı. Hadi ne bir şey diyeni bilemek. Özü türmede oturup garpon başlığı bol oturdu. Hem mi vardı şeyler? Payok dipleme diyorlar. Payoka verilen zatların hemmesi bazıda arkayın bazı vakıdan satıp oturuyorlar. Halkada en son kurçuklar hiçim alınacak undur.
su koşulan yağdır, şon yalak zat verip oturlar. Şikaratlarına yer yağdan forsap yatı, hani halk ezip oturlar. Aşağıdan yer bir vaxt neme değil, ay diliydi da biz çağa vaxtımız. Hali aşağıdan yerler beyge sıçarlar diye bir dövür gelecek. Yine şu dövür bu dövür. Halk toplanıp komiteti yok, polisiyesi yok, halkın tarafına geçmese zaten hemmesen ovadan tepeden geçiyene Bemrat 30 vardı. Türkmenistan'da şu könrüğünüzde aklovçudu. Öyle yaşılmak gibi vardı şu könücü. Şon bilen geziyor. Son ayı ministerstva geçiptir Bemrat 30 deydiler. Onun sonu nemede ovadan tepede öldürülüyorlar. Komitetlerin şeyle oluyor. Onun için vakti varka halkın tarafına geçmeli, bu yurdu düzeltmeli. Tamam günahsız olabilir, onların cinayet işlem olabilir. Yönü, hemen diye günahın yarısından kayıtmak, yanlışın yarısından kayıtmak bir devlet diye. Yarısından olsa boyun alacaksın. Yine ben şu dartları ettim, onlarda ben deyip duracaktım onu. Deyip halkın tarafına olur geçmese, garip halka bir eziliyor, komitetlerin sonyalık oluyor, oğudun tepede oluyor. Ona halkın neyme diye olarak inanmıyorlar, Hudayından taptı diyorlar. Halkı diye çürködü diye, ezdi diye, bir Hudayından tapıyor diyorlar. Sonyalık. Para birbirimize otuyoruz. Yukarıdakiler eziyor, aşağıdakiler kargıyor. Yani hiç ütken zat yok. Oğudan detaylısı yeni biri geliyor komitet. Benim oğlum var ya o yere. Oğudan gep bilen iş alıyorlar onu. Özüm neme muallimçilik tutarsa komitede işe gidip bilen de. Elinde bir katı diplom olsa üstüne pul bilen dolduruyor mu? Ben komitetlikten sen düşünme onu tapav diyor. Neme de halkı korkusu bilsen bolonu. Sen kanunu bilmesen ama oluyor. Halkımız şu yağdaya geldi. Biz onun için yok ben toplanmalı komitetler var. Kurban olun yanında ministerler vardır. Şolarım keyfinden engelip son elini öpüp gül verip yorana. Kurban olun. Ayal başkalar gül verirler. Erkeğe gül verilmeydi. Öyle. Neme ayalça da neme yok. Ayallarım gayratlı. Neyse erkeğin yerine duruyor bir ayal da. Yani onlara hiç dersen o da elini öptü. Şolar mecbur öpüyorlar şolar. İşleyecek olup işten kovulmayın deyip öpüyorlar. Yani şu ministerlerim halkın tarafına geçmeli. O tövrevindeki nemeler yabancı, tövrevindeki korumaları, karavulları yabancı. Ermeni yeni bir yerden aldı. Öz halkına anılmıyor da. Değil mi koruması bile öz alsın. Ministerler, komite, polisi hemmesi dik durup bir şuna karşı durmalı. Elimde silahım yok demeli de. Yani diklenmeli. Etmesek biz bu yerdeyken biz çıkabilmeyiz. Arslan Bey elini kaldırıyor. Sağ ol Bahar Hanım. Hakikaten mi aydanlarınızda? Baş üstüne Arslan Bey. Sağ olun Aycahan Hanım. Ben şu naloguları aydasım geliyerde. Şu nalogular sizin hem maşkala dargatmakta neçe sana maşkalları dargattınız. Şunun içinde sizin hem eliniz var da. O sana otursan gatıken özünüz bileyiniz ama sizin hem neçe sanınızı sonunda şu hazır korup duran, hizmet edip duran sistemanız özünüzü türmeden çıkardılar. Sizden öndekilerini. Biraz sizin hem şu sistemada malınızın tağlanmayacağına garantiyanız özünüzde de yok. Onu özünüz hem kovabileyiniz. O ildeşler hemmemiz olup teze Türkmenistan'ı kurup yani devlet sistemasını tezlenen kurup oturturup hemme yani edaraların adının sonunda kulluk diyen yerini çizip ayırıp tezlenen devlet kurup yaşamak vaktimiz geldi. Bu eden ettiliklerim hemmesi özümüzün tanış bilişimizin eli bilen üstü bilen edili otur. O şolara dur deyse aytsanız bir ağız ildeşler. Şöyle neme oluyor? Yani yurt düzeltmekte koştuğunuz oluyor. Çünkü onlara tanışınız olduğu için arkayın rahat aydıp bilenizler.
edýäninden elini çek diýip hemmesi hem özümüzi talatmaktır bu zatlar. Oyuna gelen millet de garas. Şolara diýip bilýäs şu zatlary. Bu gepleşigimiz bilen hem ýene de bir gezek Türkmenistan içinde döwlet sistemasynyň ýokdugyny bir suwut etdik. Bu gepleşigimiz bilen hem Nalogudakiler sizden bir aklınıza aylanarsız. Sağ olun, ben şunu diyecektim. Doğru, sağ ol Arslan Bey. Katı doğru zatları bellep geçtiniz da vatandaşlar. Yine şu Türkmenistan'ın içinde şu Kur'anlı Berdimuhamedov yan bellep geçişimiz ýaly ykdysatta aýdan ösüşe bir uly bir sepkitlere yetdik deyip ağzını doldurup yalan gürlemesi, bu zatların hemmesi tam tersi ykdysatta aýdan çöküşe gelen bir yurt bu. Sebebi Türkmenistan'na Türkmen vatandaşı özü birbirinin birbirinden ýankyalana para isläp ýa-da şu bir kapıjygyny açan dukanjygyna da baskı edip ýörmesi, bu zatlar bir Türkmen vatandaşynyň özüni iýmesi da birbirini gemirip iýip şona ýanky Bahar hanymam bellep geçdi. Aşağıdan ýerler beýge çarlar diýe. Şo da dogry zat şu. Vatandaşlar hemmemiziň nemämiz şu bir aýtjak bolýan sözümüz ykdysatda aýdan çöküşe gelen ýurtda bir bolýan biýdüzgünçilikler şu vatandaşlar. Bunam ýanky Sapara daýynyň bundan 30 ýyl öň etjek bolan ykdysady reformasynyň edilmändiginiň sebebi. Sebebi Türkmenistanda hiç bir sistema ýok. Şu ykdysady reforma edilen bolsa Türkmenistan bugünler Kuwait ýaly bir ösüşe ýeterdi. Norwegiýa ýaly ösüşde bolan ýurt bolardy. Beýdip her kim ýurduň daşyna gaçjak, her kim ýurtdan çykyp bilse çykjak. Ýa-da şol bir-birini beýdip iýmek, diýmek, näme diýmek, utanç verici. Bu 21-nji asyrda ýaşap ýörsda. Ýanky polisler enha bir biýgüne bir adamy günäsiz adamy günäkärläp şondan para peşkeş aljak ýa-da ýanky salgyt gullugy şol ýaly biýdüzgünçilikler etjek. Ya bolmasa yol gözekçilik gullugy sen Gyzylda geçdiň ýa sen gaç sürüp geldiň diýip bir gelen vatandaşyndan pul para aljak. Şeýdip bir-birini ütjek, iýjek, ýok etjek Türkmen vatandaşlar bir-birini şon ýaly derejäge gelip etdik vatandaşlar. Bu da şu ykdysady reformaň edilmändiginiň sebäpleri şu. Şuňky güne mene kän bellep geçdik-de Türkmenistanda şu azyk dukanlary döwletiň dukanlary. Şo diýmek näme diýmek? Ýan gaýtışymyz ýaly biz Türkiýede görüpýüz da hususy hemme zat hususy eýetçilikde bolansoň her bir vatandaşy, Türk vatandaşy özüniň gapysyna bolsun, nerede bolsun, ýanky bakkallary, dukanlary, marketleri, Migroslary, Bim diýdi, Şok diýdi. Ýene şon ýaly uly ösüşlere gidip oturanlar. Bizim Türkmenistanda näme? Şeýdip halkymız bir-birini iýip, şo birje dukanjygyna gözüni diken bolsa, şol adam eýýam näme diýmek? Ýanky adam bir-birini iýjek, bir-birini iýip ýok etmek derejäge gelip etdik-de. Bu da şol ýanky ýene de gelip ýüpüň buruju seýirge şol ykdysady reformaň ýokdugy. Kur'anly Berdimuhamedov näçe diýersin agzyny köpürjükledip biz ykdysatda aýdan ösen diýip. Bu yalandygynyň alamaty vatandaşlar. Şu ýerde biz şol ýanky Bahar hanymam vatandaşlar hemmäňiz bellep geçdiňiz-de. Bir kredit aljak bolsam şoň ýerine arak berilýärmişim. Naqd pul berilen akmışım. Bu da ýene de gelip şol ykdysady reformaň ýokdugy, sistemanyň ýokdugy. Türkmenistanda sistema, eger sistema bar bolanma, ykdysady reforma bar bolanma, bu zatlar beýle bolmaly däl. Her kimiň isläň adam bankdan kreditini çekip pul görnüşinde alyp bilmeli. Hani bu pullar, hani hazinadaky pullar, ýanky salgyt gullugyndan gidýän pullar nerede? Alnyan salgytlar nerede? Şolaryň hasabatyny kim berjek? Ýa-da hazinada duran pullar nerede onu? Hazina bomboş bolan üçin şol banklar vatandaşyna kredit
nakt görnüşünde pul berip bilena. Hazinada pul bolanda bermeli şolar. Hazina bomboş takır yankı. Artygın harmanına döndürdüler diýilişi ýaly, şon ýaly derejä gelip etdik watandaşlar. Şoň üçin biz ayağa kalmaly, öz hakkımızı, hukukumuzu talap etmeli. Näme üçin gelsin sen üstüne salgyt gullugy? Şu zatlary biz talap edip bilmeli watandaşlar. Bizim ýurdumuz şeýle bir yerasty, yerüstü baýlyklary boýunça dünýäde 4-nji ýerde durýar diýip ýene-de Gurbanuly belliýedi ony. Biz şu baýlyklaryň hözerini ne zaman, haçan görmeli? Näme üçin şolaryň biz hasabyny soramaly däl? Her günde ýanky 52 trilyon gaz çykan bolsa, onu ýurtdaşyna satýan bolsa Türkmenistan. Şondan gelen pullar nirede? Dip biz şoň hakyny hasabatyny sorap bilmeli watandaşlar. Bizim elimizden hiç zat gelmese de şu öz hakkımızı, hukukumuzu talap etmeli. Biz beýdip ýurdyň daşyna gidip gulçuluk edip ýaşamaly bir millet däl watandaşlar. Şu ýerden ýene-de Bahar hanym başdyna goşşagyňyz bolsa başdyna. Yurttaşına gidin, gitmän däl, ýöne gezmäge gidin. Yurdumuz var biz kazanmasak, täze Türkmenistan dikertmesek, östürmesek, bize var hiç goýgun ýok. Biz ene dowam edip otursanız şu näçin 2014-11 ýyl boldy men gelenme var, menden soňra gyzlarym, çağlarym geler. Çağlarym men getirmejek bolýar. Gezmäge gelsinler gelse. Her kim hem şonu ýalak düşünse. Biz näme çekip ýörüz? Aňyr güne bilen kemsizlik geplemeler, köçede nemesen Türkmenistanlı diýenine bir hile utanyp aýdýan şonu. Biz şonu ýa derejä geldik. Şu kellesi işlese, aklı yerinde bolsa, düşünjekdiňler men çekenimi, men gyzym, gelinim, oğlum çekmesin. Şoň üçin watany kazanaly. Ya watany kazanmak sana galdymy, düzeltmek sana galdymy diýmeli-de, dogry menem bar diýmeli. Ine bir köýnürgünjiň içinde 3 tane arak zawut var. Aşyrbaýyň arak zawudy, Jomlyýewiň arak zawudy, Bayramgeldiň arak zawudy. Bir köýnürgünç näme? Men azanyň işine çeli ýörep aýnyp çykan onuň içine. Gişlige de ýetmeýär. Şolar ýatjak, bärden ýörsäň aňyrsynda sesin ýetjek bir köýnürgünç. Ulakan däl şu bir köýnürgünjiň içinde 3 tane arak zawut var. O zaman halk alkaş bolýar. Sen hemme zadyň pul kredi pul alsan, arak berse ýerine. O sen öýünde dur, o näçe minlik arak dur, o sen kahariýe içýär. O dostunyň öýüne barsa, onda da dur arak. Olam içýär. Şeýle halka alkaş etdi. Muňa enatalar. Öňkü şu arak içip indem eden işlerine pişman bolup gören erkeklerimiz şoňa oýlanmaly. Ýok, boş bolmaly däl, biz çağalarymyzyň geljegini garalyp oturýarys. Biz watanymyzy kazanalyň diýmeli. Ýöne Allahyň özi etip berer, Allah bardyr, Allah beýikdir. Biz bilýäs Allahyň bardygyny. Allahyň beýikdigini bilýäs. Ýöne sen özüň etmesen Allah hiç kime de etip berene. Men näçe ýyllar Türkmenistanda dilek edýärdim. Dağlan dilek etmeli diýdiler, dilek etdim. Ýok. Maňa bir täze Türkmenistanly guryp diýip oturdum. Ene bahar sen dilek etdim, men getirdim, gel geç otur diýen zat görmedim. Ene Türkiýe geldik. Ýoş gözümüz açyldy, täze Türkmenistan diýip toplandyk. Ene indi hem Allah dilek edýäs, hem hereketimizi edýäs. Ay bugün çykyş etmäli Allah var da Allahyň öz çykyş etsin diýip oturup bilmeýär, Allah çykyş etmeýär sen ýerine. Hazır hemmemize birigip Allah'a etip bersin diýip boş otursak biz täze Türkmenistan ýerine oturtup bilmeýäs. Şoňa düşünmesi gerek. Ýöne Allah beýik, Allah etip berer. Ejem pahyram, dädem pahyram, geçikde Allah etip berer diýip ýöne ýüzüne gelen aklar şu giden boldy. Topragyň aşagyna çýüredi, ýatdy. Ýöne Allah hiç onlara hiç etip bermedi. Biz etjek bolup oturýarys. Allah'ını meyattan çıkarma, namazınıza meyattan çıkarma, okan, yiyici gün değil, eňirip yatan, ol öl deyişiniz, yöne watanı kazanmasak, bize hiç kim bize kömek etmiyor.
şu yerde işlep yiyorsun. Sen arzın ne edip arz ettiler. Samaliyot ver, yine bir zat ver, Erdoğan'a seslendiler. Verdi mi? Sen öz devletin dura o yerde. Sen özün prezidentim diye oturuyorsun. Bir samsığa basmaçı geldi. Onlar Putin getirip oturttu. Niyazov Türkiye bilen katnaşıp başladı. Biraz ters geldiler. Niyazov'u öldür, ben seni yerine koyarım dedi. Kurban olam hop etti, öldürdü. Yerine de özü geçti. Yine ona tavsiyelik verildi. Halkım diyeceklersin. Önce bir gözüne gir. 6 aya çelle bir halkına hizmet et. Kov yerleşenden sonra ondan sonra neme dersin? Kök yayır edersin. Oğlum yine bir dağıtın samsık olsa toplat getir. Prezident koyalım. Benim Türkmenistan iğmene, sömürmene devam edecekliydi. Şunun için hiç halkım diyenlerdir. Yani söz verdi yalandan da. Men ilki deydi, vazifem deydi, halkımdır deydi. Halkım ilki nemem deydi de, aladan halkımdır deydi. Haysa halkın elinden tuttu. Kayta bilim, günden, yıldan bilim yok oldu gidip var ya. Halkımız cahil oldu. Birbirine sürsökleşip geplemene korkuyor mu oldular? Halkımıza sesleneyin. Gözünüzü açın. Merdan Muhammedov 5 yıl kellesine arttı. Gayret etti. Keselledi. Ne olsa olsun ağaç oturdu. Yine birden uykusuz oldu. Yine taze Türkmenistan'ı kurdu. Berekallah şul oğluna. Halkın oğlu. Enelerin oğlu. Vatanın oğlu şul oğlu. Nesip olsa onun yöne anırda unutmalı değildir. Onu her gepleşimizde de ait geçeceğiz. Merdan Muhammedov'a bir zat olsa siz özünüzün cehenneminize kol çekeniniz olur. Merdan Muhammedov halkın başından sipadı. Yine şunun yolundan biz yürümeli. Şunun kurup giden taze Türkmenistan'ı biz yerine oturtmalı. Halkımıza şuna dinlemeli, çıkışlar dinlen, bol çıkışlar dinlen. Ne oluyor? Taze Türkmenistan ne için kurulu otur? Halkın, yaş neslimizin sonu ne ile olacak? Taze Türkmenistan'da ne ile erkirlik olacak? Bilim mi olacak? Yani hem mezarımız, doktorçuluklar, medisina, hem mezar ötecek, el yetmez bir devlet olacaktır. Yani bunları öğrenmek için çıkışlarımızı Türkmenistan kısmına haberleri bol dinlen. Hem de bize koşulun. Mühemmeler, ministerler, ki Anrucu yakasına gazlık takanlar hemmemize de diyen. Yaşıl köynek deyip hemen Kurban Ulu'nun önünde el çarpacak oluyorlar. El çarpmam. Taze Türkmenistan için sem harekete geçin bize koşulun. Çok sağ olun. Sözümü bitirdim. Sağ ol Bahar Hanım. Arslan Bey elini kaldırıptı yani. Koşuğa ayıracağınız olsa Arslan Bey baş üstüne. Bahar Hanım'ın aydan saatine bir neme göstersim geldi de. Yankı nece Allah'dan dilesengem, niyet etsengem, dilek etsengem, nalogular halkı yankı çökürmekte, basış etmekte elini çekmedi diyecek oldum da şunu gösterecektim. Yerine koyup aydıp bilmedim. Yok ayttın. Arslan Bey kovaydın doğruydun. O Allah deyip otursan nalogun onların var ya polisiyeler olur yalaksı adamların işine geliyor. Sen dine Allah diyen hakkını talep etmeyin de Allah beyiktir, Allah ne olarım hezil ediyor. Oh Allah deysin otursun diye sen sömürmene, ezmene devam ediyor. Şunun için diyen de dine Allah deyip oturma. Sen Allah bize diyor ya siz dine karşı geliyorsunuz diye. Diyorlar, biz dine karşı gelemiz ama Allah da değilsin, namazına mı okusun? Yine sen özün hareket etmesen Allah sana etip vermeye, namaz iştahat etip vermeye. Sadece özünü al diyor. Bunu dilek ettim. Allah ertir verir, olmasa 15 günden 6 aydan sonra o zaman bir gün bir yere işe girsen hadi Allah o namazı okudum diyor. Dilek ettim, sonunda Allah bana iş verdi diyor. Özünü al diyorlar. Başkalarından. Hakikat vatandaşlarına şununa kendi adı bellep geçtik da biz yankı Bahar Hanım sen belleyişin yali biz bir kulçuluk edip yaşap ölkütmeli millet değil de bizim çağ açıklanmadan, ahtıklanmadan şu yurttaşına gidip kulçuluk edecekler de şu biz yankı hakkımızı hukukumuz talep etmesek
bir ýanky salgyt gullugyny nakyaly adamlara bir dur diýmesek, näme bu iş etip dursun, bir düzgünçiligi edýän ýa-da bu salgydy näme üçin alyp dursun diýip özümiziň hakymyzy, hukukymyzy talap etmesek, bizim çağaçylyklarymyzam, atyklarymyzam şo biz ýaly gul bolup ýaşap geçgitmeli Türkmenistanyň näme dünýäden. Şoň üçin biz hakymyzy, hukukymyzy talap etmeli watandaşlar. Biz bilimli, bir ılımly çağalarımızın, atyklarymyzyň geljegi üçin şu zatlara baş goşup, şu ince zatlara, detallara çelli girip biz şunu pikirlerimizi halkymyza ýetireli diýip ine şu ýerde ekrana çykyp aýda otursa ýöne biz beýle bir halk bolmaly dälmi? Biz şu Orta Aziýa ýurtlaryna seredende de Özbegistany alyp görsek, Özbegistan watandaşlaryna bir zat önüm öndürmeýän aladasyny etip näme diýerler. Iň bolmana traktor öndürýärler, awtomobil öndürýärler ýa-da bir samolyotyň bir emesini bir bölegini öndürmäni öwrenýändirler. Başga ýurtlara seredende de ýa-da dron öndürüp ýörler. Şu kemine de Merdan Muhammedow özü bir kaptaldan şu işlerin daşından bir da skuter miyanki elektrikli skuter ýalňyşmasam şonu işläp düdüp şoň geljekde şoň nemesini işläp oturdy da şol. Şoň ýaly bir dat etjek bolmaly biz watandaşlar. Şoň ýaly biz çağalarymyzyň geljegi üçin göreşmeli. Näme üçin? Şo biz bir önüm öndürmäni öwrenmeli, bir ılım bilim bilen meşgullanmaly geljekde. Ýa-da bolmasa bir öz hususy kärhanany açyp şu önümi öz halkyna satjak bolmaly geljekde. Iqtisady reforma ediler näsip bolsa täze Türkmenistanda her kimiň öz mellek ýeri bolar. O mellek ýerleri nesilden nesle miras hökmünde galar. Şoň üçin biz göreşmeli watandaşlar. Biz zatlar üçin göreşmesek kim göreşjek? Biz hakymyzy, hukukymyzy talap etmesek kim etmeli? Biz şu ýerden aýdyp berip otursa, taada dil bilen bir watandaşy, her bir watandaşa ýakyn bolar ýaly, öwrener ýaly diýip, şoň üçin biz şu ýere çykyş edip, ekrana çykyp, şu zatlar aýdyp otursa watandaşlar. Indi şu gepleşigimiziň hem has soňuna gelberdik. Şu ýerden yine de şu daşyz dowamy Türkmenistanyň haýsy bir künjegine bolsun ýöne şoň ýaly salgyt gullugy barmy, ýa polisler barmy, ýa-da mahkamalar haýsy bir gulluk bolsa şolarda edilen biýdüzgünçilikler barada bize köprek ýazmaňyzy, biziň bilen ara gatnaşykda bolmaňyzy, bize köprek videolar, şolar ýaly gyzgyny bilen habarlar ýetirmeňizi yine de birgedek şu ýerden size haýyş bilen ýüzlenýäs watandaşlar. Biziň bilen ara gatnaşykda bolun, biziň bilen köprek ara gatnaşykda bolmaňyzy, köprek bize yorum ýazmaňyzy, bize goşulmaňyzy, biziň ýaly öz pikirleriňizi şu ýere çykyp bolmasa da yorumlarda ýazyp bilmeňizi yine birgedek şu ýerden ýatladyýs watandaşlar size. Size de watandaşlar köp minnetdarlygymyzy bildirýäs. Şu ýere gelip öz pikirleriňizi watandaşlarymyz bilen, il günümiz bilen paýlaşanyňyz üçin, ýetireniňiz üçin, ýürek buýsanjyňyzy ýetireniňiz üçin, her bir watandaşa ýetireniňiz üçin size de ulaka minnetdarlygymyzy bildirýäs watandaşlar. Geljekki gepleşiklerimizde görüşýänçä hoş sag bolun. Başga goşjak aýyrjaklaryňyz ýok bolsa şu ýerde jemläliň onu watandaşlar. Bahar hanım goşuňyz ýokmy? Yok, hoş sağ vatandaşlar. Nemesine täze Türkmenistan için goşulmasyna komitetlere de ýüzlenýän. Men komitet gezme halkyň tarapyna geçiň. Ministrler size eňilip elini öpüp ýörmäň, namysdyr. Siz erkek adama hasam namysdyr, aýalam namys eder. Mene biriniň gurban bolyň şu ýerde işlesem eline öpecekte, men näme ejem mi? Ejem elini öpersin. Däden elini öpersin. Gurban bolup kim
geplemäni oranak yurdu dağıdı oturan, halkı tala oturan, bana söz verecek veriyorsun da olsan ağzım açılıp gidiyor. Yurdu tala oturan bir samsığa bir de güler tiyeler ya. O güle verilen pul ağlıyor. Ya erkek adama gül verirler mi? Git sen ayağına, kıyızına ver gülü. Bayramda zatla. 60 manat neme veriyorsa arka dağları. 60 manat padarka verecek cumartta. De 60 manatı ona da var ya beğeniyorlar da sen gülü o kurbanlılar veriyorsan sen ayağına ertikler giyişte maranda bir gül bilen var. Ben öyümün ne hanımı değil. Sen bilen men de o sana güveniyen senin yalvarmaş falan olanla men yaman bağıtlı değil. Bir gül ver beğensin. Kıyızına gül ver. Men kıyızım dey, men gururum dey, men namusum dey. Kıyızım men utandırmaz. Beni bilimli bir el yetmez. Kıyız olacaktır men kıyızım. Okulu olacaktır dey. Kıyızına gül ver. Kurban olayım. Neyemesine gül veriyorsunuz? Kim dip veriyorsunuz onu? Ne kadar celladına aşık olan nere şu bizimkiler var ha. Ministerler şoň üçin namusdur, eňilip elini öpmek, gül vermek. Halkın tarafına geçin, size bir rahatça işler ýaly öz vatanınızda korkusuz giyce öýüňizde yapıp durur ýaly, arkaýynca işiňize gidip geler ýaly, täze Türkmenistany guralyň, gazanalyň. Diýjeklerim şundan ibaret. Sağ ol Bahar hanım. Sağ olun vatandaşlar. Ne şu salgıt kulluğuna da diýmek isleýän şu ýerden biz täze Türkmenistan'ı orta nemedenden soň gurulandan soňra bular entek jogap berjekdirler. Lüstrasiýadan geçip bilseler geçsin hani. Lüstrasiýadan geçecekdirler. Bu eden jenaýetleri saatma saat hemmesi yazılgy doğurýanky. Näme jenaýet işleseler, nähili biýdüzgünçilik etseler hem buların jogaby hasaby bardır vatandaşlar. Şu ýerde ýene bir gezek ýüzlenýän hemmäňize sag bolsun aýdyn. Şu bizim halkyň ses kanalymyza köprek abone bolmaňyzy, like basmaňyzy, ara gatnaşykda bolmaňyzy, köprek seredip dinlemeňizi ýene bir gezek şu ýerden size ýapladyň vatandaşlar. Hoş sag olun. Geljekde gepleşiklerimizde görüşýänçe.